Ähli dünýä ýalkymly salam! Bu gün biz täze rubrikamyzy başlaýas, Türkmen zenanlar barada. Biziň peredaçamyza Umida geldi, Aýjahan Bulut geldi, Bahar geldi, ýene-de Leýla-da goşular soňy bilen. Hemmäňize-de hoş geldiňiz! Hoş bulduk, salam ildeşler, salam zenanlar! Salam ildeşler, ýurtdaşlar! Umida bu gün biz senden interwýu aljak. Şeýdibem biz her birnäçe wagtdan interwýu alyp durarys zenanlardan we zenanlarymyz biziň özleri barada, özleriniň göreşi barada, maşgalasy zady barada nämäni açyklajak diýseňiz şony aýdyp berip oturarsyňyz we-de şeýdibem tomaşaçylaram siz bilen tanyşyp biler. Soraglary bolsa indikide soraglaram sorap biler. Başda şuny aýdyp geçeýin köp sag bol Çemen gepleşigiňe kanalyňa çagyranyň üçin. Bizler zenanlar mundan soň öz güýçümizi görkezmeli dep düşünýän. Zenanlar hemişeýem zenan maşgala bir ene. Ene bolany üçin çagalary üçin güçli bolmaly. Hem topraklary üçin hem çagalary üçin güçli bolmaly dep düşünýän. Men Türkmenistanyň watandaşy. Adym, adym, familiýam ekranlarda ýazylýar. Ildeşlerimiz bilýär muny. Ýene-de aýdyp geçeýin, Umida Bekjanowa meniň adym, familiýam. 44 ýaşynda men. Iki çaga enesi men. 8 ýyl boldy Türkiýä gelenime. 8 ýyldan bäri çagalarymy görüp bilem ýok. Nähili desem, şu bärde ýene Türkiýede näçe meniň ýaly näçem bir eneler bar. Çagalaryndan uzak galan, çagalarynyň ysyna doýup bilmeýän, ysyndan uzak galan, çagalarynyň mährinden uzak galan eneler bar. Ýöne şu arada çagalaram enesinden aýry, enesinden ene mährini görüp, maşgala birligini görüp ýaşap bilmeýän çagalarymyz bar. Ine, şuny indi ýaňy aýdyp geçdim-de, çagalyklaryňyzam aýdyp geçiň diýip. Ine, şu Nyýazowyň döwründe, ine, 91, 92-nji ýyl bizleriň bir ýurtumyzda bir konflikt başlady-da, bir sessiz genosid, sessiz bir adamlar öz näme edip başladylar. Özara hem maşgalalar aýrylyp başlady. Şunuň ekonomiçeskiý bir krizise girip başlady bizleriň nämeler. Şu şu döwürde menem şu döwüre geldim-de, şu çagalygym, ine 11, 12 ýaşlarymda. Bizleriň maşgalada hem şunuň ýaly bir krizisler başlady-da. Enem sokraşeniýa düşdi, uniwermagda işleýärdi. Çagalygym biraz olsun nämedi-de şu uniwermaga köp gidýärdim, uniwermagda işleýänim üçin gowy gowrak geçdi däm. Enemiň näme üçin ýöne hemişe şu enemiň ýanynda işe gidýärdim, şu ýanynda geçýärdi. Ýöne şu krizis başlansoň sokraşeniýa boldy, soň öýümizde maşgalamyzda hem şunuň ýaly krizisler başlady. Soň iň soňunda hem enem bilen atamyň aýrylma nämesine geldi-de. Razwota, razwota geldi. Şu şunuň bilen çagalygymyzy maşgala bir nämesinde ýaşap bilmedik. Maşgala birliğinde. Uruş şu çagalygym ýatlan wagtym ýadym ýadyma saljak bolýan-da şunda hemişe hem şu enemiň atamyň uruşlary ýadyma düşýär-de bir trawma bolan mende. Şu 10 gün öz öýümizde ýaşasak, Bir aý mamamyň öýüne gidip ýaşaýardyk. Şunuň ýaly bir nämeler bolup ýaşady-da, postoýanny ekonomiçeskiý kriz, atam işsiz, enem sadeje enem işleýärdi, mundan soňam sokraşeniýe boldy zat etdi, şu bilen şu döwürden başlady bizlerde. Bir çagalygymy çaga diýip ýaşap, çagalygymy ýaşap görmedim. Şuny aýdyn. Ine, wagty bizler Çagalyk näme, nähili geçýär, o zatlary bilmeýärdik. Ine bärýä Türkiýä gelensoň bärde türkleriň çagalarynyň ýaşaýşyny görüp obidno gelýär, şuny häzir indi göz ýetirip başladym, çagalyk näme? Nähili çagalyk? Ine dört ýaşymda men nahar bişirmäge başladym. Näme üçin enem sokraşeniýa düşüp aýryldy, aýrylansoň ýa maşgalamyz bozuldy. Soň maşgalamyz bozulansoň enem başga bir durmuşa çykdy. Durmuşa çykmaly boldy-da. Şu enemiň durmuşam gowy däl, gowy bolmady. Şundan soň enem her işe gidýärdi. Menem şu doganlarymyňam enesi ýaly boldum-da. Okuwdan gelirdim, doganlaryma nahar bişirip, enem gije-gündiz işläni üçin giç giç saatlara çenli kinoteatrda işleýärdi. Kinoteatrda kassir bolup işleýärdi. Şonuň üçin giç saatlara işläni üçin men Şu doganlaryma nahar bişirip, şularyň ýanynda şu enesi ýaly bolup, şunuň ýaly bir çagalyk döwrüm ýaşamadym-da. Şunuň ýaly. Ondan soň biraz nämeler boldy, mamamyň ýanyna gelmeli bolduk. Enemiň ýanyndan aýrylyp, soň 17 ýaşymda meni durmuşa çykardylar. Mamamyň ýanynda, daýym, daýymyň ýeňňem ýanynda ýaşan wagtymyzam bir wagtlary bir serial bardy, ýadyňyza düşen bolsa, Rabyny Izawra diýip. Ine şu meniň adym Rabyny Izawrady. Şularyň ýanynda hyzmatkär bolup ýaşaýardym. Mamam pahyryňam gözi görmeýärdi-de. Ine şu maşgalany, maşgala söýgüsini görmän ulaldyk. Köpüsi şeýle. Bizde ine aýdýarlar, aýal durmuşa çykdy, şondan soň neme etmeli, indi çydamaly, çydamly bolmaly, ýaşamaly, ýene bir zat etmeli diýip, şeýle aýalyň üstüne neme edýärler, masgaralajak bolup. Ine sen uýat, sen ýaman, sen ýene bir zat diýip. Seniň göreýşiň nähili şu zatlara? Aýal çydamly bolmalymy, çydap oturmalymy şu zatlarda? Ine seň eneňem şu zatlardan geçen, seň özüňem, senden soraman seni çykardylar, dogrymy durmuşa? Hawa. Durmuşa çykardylar meni özümiň daýymyň ogluna çykardylar. Öz garyndaşymyza. Menden ýedi ýaş uly. Agam dep çagalykdan agam dep bilen adama durmuşa çykardylar meni. 17 ýaşymda, 18 ýaşymda ene boldum. Uly oglumy 18 ýaşymda dogurdum. Menden soramadylar. Soradylar, nähili soradylar? Şu durmuşa çykar, barmaly sen dep näme etdiler, aýtdylar. Menem çaga birinjiden bir şeýle gyz çaga bir gelin göýnek giýmäge höweslendim, bilmän näme höweslendim. Bir-de şu öýden tizräk gitmäge höweslendim. Näme üçin diýende men ýaňky ýaly aýdyşym ýaly hyzmatkärdim o öýde. Tizräk şu öýden gidiň diýip. Ýöne gitjek ýerimden habarym ýok. Nähili öýe öýe git bilýän daýymyň öýi ýöne bunuň ýaly bolar diýip düşünmedim. Dört oglan bularyň öýünde, iki gelin, meniň bilen üç gelin. Hemmämiz bir öýde ýaşaýas. Onuň aýtma men gynalaýan bu zatlary aýtma. Gaty agyr günler ýaşadym, gaty agyr. Urşup gelýärdik. Mamamyň öýüne gitmäge başga ýerim ýok. Mamamyň öýüne gelýärdim ýene şu öýe. Ýene gidensoň yzyňa gaýtsaň öňki ýaly bolmaýaň-da, näme bolsa hem indi yzyňda çagalaryň bar ýanyňda sygmaýaň o öýe. Mamam pahyr aýdýardy, näme bolsa hem seniň maşgalaň, sen ýaşamaly, oňuşmaly şu öýde. Şu aýdan bir nämesi bar-da, ýöne bizleriň şu garrylarymyzyň şuň ýaly düşünjeleri, bizlerem şular bilen ulalanymyz üçin şunuň ýaly bolmaly diýip bilýärdik. Ýöne aslynda dogry däl o. Ýöne köne däp-dessurlary aýdyp berede, öýden gaýtsaň, ine senem eneň ýaly boldy diýip aýdýar, aýdýarlar. Sen meniň enem aýrylansoň başga durmuşa çykansoň senem şunuň ýaly diýip aýdarlar. Sen oňuşmaly näme bolsa hem sen oňuşmaly şu öýde. Ýaşamaly sen şu öýde. Gaýnanaň näme desem, gaýnataň näme desem, sen çydap oturmaly, sesiňi çykarmaly däl. Şunuň ýaly bir sözi bardy, ine, dört dewal, birinde iriň, birinde gan, birinde bal, soňunda ýag, şunuň ýaly, iň soňunda bir balyny näme edýäň, çydamaly diýip, şunuň ýaly aýdýardy. Menem ýene sesimi çykarmyn, imsim ýene çagalarymy alyp öýüme gaýdýardym. Daýak ýesemem, çykarylyp kowulsamam ýene yzyma gaýdýardym. Gelensoňam gaýnanam ýene geldiňmi binamys ýaly diýip, şunuň ýaly bir mertebelere degýärdi-de. Näme bolsa hem sesimi çykarmaýardym, çagalarym bar, näme bolsa hem çydaýyn diýip. Şunuň ýaly durmuşda ýaşadym. Sekiz ýyl şunuň ýaly durmuşda ýaşadym, soňunda hem Ärim çagalarymyň atasy Rossiýa gazanja diýip gitdi. Ondan soň ne pul ugratdy bizlere, ne özi geldi aňyrda öýlenen bir biri bilen, bir rus bilenmi. Ine şuň ýaly iki çaga bilen sadeje bir süründim-de. Gaýnanamyň öýi, gaýnanamyň öýünde sygmaýan iki çaga bilen soň atamyň öýüne gitdim, atamyň öýünde hem sygmadym. Soň bir sany kwartirant tutmaly boldum, bir öý, bir komnataly. Iki çaga bilen bazara çykýan, bazarda hem söwda ýok. Nan sat ýapyp satýan, nan hem satyp bilmän aýlandyryp satyp, şunuň ýaly köp azap, köp kynçylyklar gördüm. Men ony köp gepleşiklerimde aýdyp berdim-de. En Dogry. soňunda Türkiýä gaýtmaly boldum. Ine sen häzir aýdyp berdiň seň adamyň, öňki adamyň nämä gitdi, Rossiýa gitdi. Şeýdibem kem-kemden birinjiden-ä kömegem bermedi, zadam etmedi. Ikinjidenem, как govoritsa, уже başga bir nemäni tapyp özi oňam haky bardyr ol durmuş etmäge. Her adamyň haky bar. Ýöne näme üçin ine şunýalak ýerlerde erkekler dogry bolup çykýar, aýallar bolsa günäli bolup çykýar. Maňa şony düşündirip ber, sen şony aýdyp berip biljekmi maňa birazrak? Bu ýerde hiç günäm bar diýip bilmeýän. Näme üçin diýende ben zenan maşgala maňa ýagny çagalarymyň atasy. hossar çykmaly. Gaýynenemem hossar çykmaly, gaýyn tarapymam hossar çykmaly. Näme üçin ende birinjiden men ýaş 17 ýaşymda durmuşa çykdym. Men hiç zatdan hiç bir bir maşgala gurmaga bir özümem çaga maşgala gurmaga hiç bir nämem ýokda, tejribem ýok. Nähili bu maşgalany aýakda tutmaly, bu çagalary nähili ulaltmaly, nähili terbiýe bermeli näme üçin de özümiz göremzok bu zady. Bizler ene enemizden atamyzdan alyp bilmeýänimiz üçin Iki öýli bolup ýaşadym men. Ýaňy aýdyp berdim çaga wagtym 10 gün özümiziň ýani atamyň öýi diýip aýdýan men. Näme üçin diýende özümiň öýüm diýip bilmeýän men şuny. Çünki 10 gün atamyň öýünde, bir aý mamamyň öýünde şuny ýaly çagalygymyz boldy. Şunuň üçin aýdyp bilmeýän. Hiç kim meniň ýani ýanymda Podderžka beren ýok. Men bir özüm näme etsem bir özüm şu iki çaga bilen näme etdim-de, kynçylyklar bolsam hiç kime bir döwüm çörek soram ýok. Öz hyzmatym bilen özüm aýaga kaldym. Şu çagalarymam ulaltdym özüm. Sadece men dogry aýt nämesi erkek doganym Azjyk näme etdi-de maňa podderžka berdi. Gyz doganyma, iki doganyma maňa azjyk podderžka berdi. Şular bilen, şular meni aýaga kaldyrdy. Şular bilen azjyk bolsam biri-birimize süýenişip, näme üçin diýende olaram şu meniň ýaly durmuşda ýaşagany üçin bilýärler. Üçümizem bir şuň ýaly näme bolduk-da biri-birimize doganlar. Bir-birimize destek bolduk. Şuny aýdaýyn. Çynymy aýtsam ýaman ýüregiňe agyry gelýär şu zatlar. Şu aýdyp berýän zatlaň özem diňe sen däl-de bir topar aýallar şeýle zatlardan geçýär. Şu musurman jemgyýetinde erkekler şuny öňde tutýarlar dene ony çagalykdan şu erkek oglan aglamaly däl, duýgularyny görkezmeli däl, erkek oglan güçli bolmaly, aýalyna hem sözüni geçirip bilmeli. Dep şunuň ýaly bir näme alýarlar-da, oglany şunuň ýaly edip ýetişdirýärler. Ine, mysal üçin, men özümde, özüm näme etsem, men ýaňy aýtdym, men özümden ýedi ýaş uly agam dep ulalan, bilýän adamyma durmuşa çykanym üçin men oňa aga dep näme edýän-de, sen dep gürleýärdim. Soň durmuşa çykansoň maňa siz dep aýt dep, meni zorlap gynap başlady şuň ýaly dep. Men aýdyp bilmeýän, men näme üçin çagalykdan öwrenip men saňa sen dep, aga dep. Men aýdyp bilmeýän dep, şunuň üstüne men taýak iýedim. Hemişe taýak iýedim. Sen onuň enesi meniň ýeňňem daýymyň aýaly bolan üçin ýeňňe dep näme derdik. Şuňa ene dep aýtmalysyň. Maňa-da siz dep gürlemelisiň. Dep şunuň ýaly, şu şunuň ýaly meloç zatlar üçin taýak iýedim. Köp zady bilmeýänim üçin taýak iýedim. Bilmeýädim näme üçin ýagny çaga çagadym menem. Nähili edip men nirden bilim men çaga ýetişdirmelisini, e, çagany nähili bak bakmalysyny ýok bizlerde onuň ýaly zatlar öwretmeýärler. Öýüň işini bilýän bolýar, sir süpürdi, oň ýaly işleri bilýän, nahar bişirmesini bilýän. Ýöne köp köp durmuşa taýýarlyk däldim. Şonuň üçin hem şu zatlar üçin men köp taýak iýerdim. Nämemiş erkek üstün bolmaly, erkek hemme sözüni geçirip bilmeli, erkeği sylamaly. Bolýa sylaýadyk, ýöne çagalykdan öwrenen zadym men aýdyp bilmeýän, edip bilmeýän zadym maňa etdirjek bolýarlardy. Şular zatlar üçin men köp daýak iýedim. Köp urýadym, köp basyş bolýady mende öýüň içinde. Gaýyneneleriň bir nemesi bardyr, heleýguly. Saňa gowy gowy neme edip, seňe ýagdaýyňa seretse, ýa seň sözüňi diňlese, hä bu heleýguly diýýär. Ondan soň olam heleýguly bolman erkek boljak bolup, ejesine eşitdirjek bolup, şony görkezjek bolup aýalyny, maşgalasyny tutup urýan, tutup urýarlar. Türkmenistanda durmuş aýny meňzeşdir hemmesi. Bir aýal bir zat çekdim diýse, öz durmuşyňdan göz öňüňe getir, edil özi bolup çykýar. Bir gyz bir ýerde zorlansa, şolam oglan türmä gitmeli bolsa diýendir, gül ýaly oglanyň ömrüni ýakdy diýerler-de. O gyzyň ömri ýandy, ony aýdýan däldirler. Ine şu Tagt raýonynyň Telman kolhozy öňki ady-da. Şo ýerde bir oglan bir ýetim gyzy sport zaly Neme ediň diýýär, tämizlik ýapyp berip, pul, puluňy berjek diýýär. Gyzam bar-a oňa gidýär. O ýerde ony zorlaýar, gaty erbet zorlaýar-da. Bulam bar-a soň bilmeýän ýaramaýarmy şu polisiýa gidýär. Şonda şonda halk. Şu oglanyň arkasynda neme diýerler-de, neme diýýär, aý gül ýaly oglanyň ömrüni ýakdy, şony näme etjekdiň polisiýa aýdyp diýýär-de, geplemäni gezibermeli ekeni. A oň bilenem ol oglan gyz zorlap türmä gitmedi, bir alty aý türmede oturyp çykyp geldi. Ine bu Türkmenistanyň ýagdaýy beýle. Dine ynanyp edýälermi? Ýa şo gybat etdirmejek bolup, üstünden güldürmejek bolup, sen ganam bolsa ýuwut, ýöne men nemä galmaýyn, iliň gybatyna galmaýyn diýip, şeýdip aýal maşgalany köp ýerde ezýändir. Ärim urdy diýip polisiýa-da baryp arzy arz edibilmeýäň. Ine meň goňşym baryp arz edende aýdypdyr-a, näme sen äriňden aýrylyp jelepçilik etjek bolýaňmy diýipdir. Äriňdir, islese urar, islese-de söýer, bar git gümüňi çek şu ýerden diýipdir. Ine, ärini çagyrybam bu zatlary aýdýar, gelip täzeden urupdyr adamsy. Şolary gürrüň berdiler-de. Şolar ýaly. Bahar sen şuny dogry aýdyp geçdiň. Menem bir topar häzir ine düýnküde men peredaça edenimde maňa bir topar türkmenler ýazyp başladylar. Ine meň biri ýazdy neme diýdi, meň bir dostum diýdi, bir ýetim gyzy öýüne Getirip, uborka etmek üçin. Getirip, onam zorlapdyr. Ýetim gyzam hiç zat diýip bilmejek. Näme diýip bilsin o? Bulam şeýle, şeýle, şeýle kän nemeler, wakalar hemişe bolup duran zatlar Türkmenistanda. Kiçjik çagalary şeýdip zorlap neme edýärler, şeýdibem ondan soň şol çagalar, şol gyzlar Nem, как говорится, prostitusiýa zat edip başlaýandyr da şeýle nemeden durmuşdan. Hiç kim kömek etmeýär, zat etmeýär olara, hiç kim arkasynda durmaýar. Ondan soňam biziň aýallarymyz nemeler, jelepler, prostitutkalar, bozulan, agzy hapa. Agzy hapa bolsa siziň özüňiz nemedendirsiňiz, getirendirsiňiz şol derejä aýallary. Menem prosta tak neme etmen, sögünmen. Meň sögünýänimiň sebäbi bar. Köplenç. Şu zatlary çyndanam açyklamaly, şu zatlary neme etmeli, özüňizem dogry aýdýaňyz, yslam dini şu zatlary şu basgyş diýemi näme, basalama diýemi, şeýle nemelere yslam dini getiren biziň erkeklerimizi. Ondan öň aýallarymyz amazonkady biziň. Türkmenler, gazaklar, gyrgyzlar, hemmämizem biz oguz ilidik. Bizlerde hemmesem amazonkady. Şeýle, gaty erkin, azat aýaldyk biz, zenanlarymyz. Ine şu çagalykdan bizleri köplençem gyz çagalary basdyryp gelýärler. Sen gürlemeli däl, sen gyz çaga, sen köp gürlemeli däl, hiç zat aýtmaly däl. Ine ulularyň ýanynda oturan wagty käwagty Ýerinden turuzyp ugradýarlar. Çaga gyz çagalary köp gyzlaryň ýanynda gürleşmeli däl, gyzlaryň ýa gyzlar bu zatlary eşitmeli däl. Aslynda gyzlar şu zatlary eşitmeli, köp şuň zatlary bilinçli bolmaly. Ine men başymdan geçen zady aýdyp bereýin size. Ine çagalykda ýaňy aýtdym, enem ikinji durmuşa durmuş durmuş gurdy. Şu wagty men Dördünji klasdym. Enem ýanyna alyp gitdim. Bizler mamam ýanyna baş taşlap gitdi de enem. Soň bir okuwa ýakyn geldi de ony bizlere oku okuw esbaplaryny alyp ýene gitjek boldy. Bizler gyz doganym bilen ikimiz enem gitjegini bildik de ony yzyndan aglap näme etdik de gitmeýäs. Bizlerem bizlerem alyp gitdi. Soň giden soň erkek doganym enemiň ýanynda Bizlerem geldik. Iki komnatada ýaşaýarlar. Äri bilen. Kiçijik bir öý. Okuwa bardym. Soň bu adam meni näme edip başlady? Taciz edip başlady. Birazjyk 12-13 ýaşlarynda gyz çaga birazjyk göze görünip başlaýar. Ýetginjeklik näme diýerler şuňa? Göze görünip başlaýar. Ine şu wagty meni bu adam taciz etmäge başlady. Enem ýok wagtlary. Enem bar wagty un ýaly zat edip bilmeýärdi. Menem gyz çaga bilmeýän-de bu zatlary köp aklym ýetmeýär köp zada. Näme üçin ene basdyrylyp gelen bize. Bize şustr emes. Häzirki ine Türkiýäniň çagalaryny görýäs şustr. Bir ýerine şu özel ýerine dokunjak diýjek bolsaňam bu bizleriň özel ýerimiz sen muňa dokunamazsyň diýerler. Näme ama bizlere bu zatlar öwredilmeýän üçin bize bilmeýäs. Şu zady indi meniň aklym ýetişdi. Şu wagtlar şu adam meni taciz etjek bolan. Soň eneme aýdyp bilmedim-de, sadece aglaýardym, şu adamdan aýryl, şu adamdan aýryl diýip aglaýar. Enem sebäpini aýt diýerdi, näme boldy, sen bir zatlar etdiň, ýok, men gorkýardym enemden, men как будто men winowat ýaly-da, şu adamyň edip duran zatlaryny, hereketlerini men özümi winowny şytat edýärdim. Şu adamdan aýryl diýip aglaýardym sadece. Iň soňunda mamam bunu. Bildimi, bilmen, şu daýymyň ogly gelip soň bizleri alyp gitdi. Mamam çувствовать etdi şuň ýaly zat bolup duranyny. Gyzlaryň boýy ýetdi dedi, enesiniň ýanynda galmasyn dedi, adamyň ýanynda dep, soň bizleri ýanyna ýene alyp gaýtdy. Wah, Şu ine şu çaga. gyz çagalary şu zatlary öwretmeli. Gyz çagalary Dogry. özel özel bölgeler, çury adamlar seniň bu bölgeleriňe degmeli däl, degse seni dokunsa sen hökman eneňe ataňa aýtmaly bu zatlary dep hökman öwretmeli gyz çagalaryna. Dogry. Sesini kesdirmeli däl çagalaryň hiç bir zaman. Dogry. Aýjahan senem goşjakdyň bir zatlar? Salam gelin-gyzlar. Çemen hanym şu gepleşigiňe çagyranyň üçin biz bilen bir ara gelip şeýle bir gowy temany orta alyp gepleşik geçirmegimiziň üçin saňa uly minnetdarlygymyzy bildirýäs. Bizem näçe dört-bäş ýyldan bäri şu gurujy mejlisiň içinde bolup şeýle bir ara geleris diýip bir pikirimiz ýokdy-da. Şoň üçin men gaty duýgulandym ýa bu gepleşigiňize. Gepleşigiň temaňam özi agyr tema. Ýagny şu günki gün biziň Türkmenistanda türkmen zenanlarynyň başyna gelip duran bir hakyky başyna gelip duran bir wakalar-da gürleşip oturamyz ine. Umyda hanymyňam başyna gelen nemeler esasy şu ýerde şu musulmançylygyň bir erbet tarapyny türkmenler özüne şeýle bir kanun ýaly edip alypdyrlar-da, şoň üçinmika diýip düşünýän men-ä. Sebäbi bir Halmyrat agaň bir gurujy mejlisde, mejlisiň birindemi bir ýa toplanty ýygnagymyzdamy bir aýtyp beren sözi bardy-da. Şo häzir hakydama geldi meň. Şu Saparmyrat Nyýazow ilki prezident bolan wagtlarynda bir ymammy, bir hojamy, bir adam, musulman ýaňky dini bir uly adam, ýaşuly adam diýýär-de, öz gyz, gyzjagazyny, näçe ýaşly gyzjagazyny Nyýazowyň öňüne getirip beripdir. Al şuny sen nähilek ulansaň ulan diýipdir-de. Ýaňky musulman dini dindar bir uly ýaşly adamyň eden zady şu. O taýdada näme? Bütin Türkmenistanyň bir başynda oturan adama sen öz çagaňy nähili hödürläp bilersiň? Öz içiňden çykan çagaňy, ýüregiňden çykan çagaňy nädip hödürläp bilersiň? Ýene-de şu ýerde şu musulmançylygyň erbet täsiriniň Ilki biziň şo ine mundan 30 ýyl öň diýeli-da şony, şo bolan wakany. Bolan wakany Halmyrat aga gürrüň berdi şony. Şo erbet zat. Iň ýaňy Ümidanyň hem başyna gelen şo musulmançylyk-da. Ýene biziň dolanyp geljek sözümiziň biri şo musulmançylykdan gelip çykýar şu zatlar. Näme üçin zenan maşgalany iň bir aşakda saklamaly, zenan maşgalaň mertebesi gaty pes bolmaly. Zenan maşgala erkek näme diýse şony etmeli hökman erkegini mysal üçin ýoldaşyňy sen hudaý ýaly görmeli diýelen düşünje bar ýagny. Ikinji hudaý dep aýdýarlar ýa ikinji hudaý dep. Hawa. Şu nemede Türkmenistanyň Türkmenistanda bir neme bardyr daş düşen ýerine çykan gyz çilden daş diýendirler. Ýokarda bir Alla ýerde-de äriň. Şeýdip geplenýändir. Ömür boýy şeýdip egninden basyla-basyla gelýär aýal-gyzlarymyzyň. Hiç hili şikaýat etjek dälsiň, äriňden taýak iýseňem daşary çykarjak dälsiň. Ine şon ýaly dine ynanyp, aýa äriň uran ýeri, seň günäňem bolmasa hiç hili sebäpsiz ýere äriň ursa, o dünýäde şo ýeri oda ýanmaýar dowzahda. Ana şon ýalak nemeler bilen dine ynandyryp, kemsidilmäne, hemme zat bolsa dişini sykyp çydamaga mejbur edýärler-de. Şeýle terbiýelenen aýal-gyzlarymyz, erkeklerimizem heleýguly bolmaly däl, men al başlady heleýine heleýguly bolmaga diýseler, erkek boljak bolup, ondan soň aýalyny uranyny ejesine bildirjek bolup, has beter urup, şeýdip erkek bolup alşanaklaşýar. Öýdüp afşanaklaşmaly däl-de, sen watanyň gazan urup bilýän bolsaň, ur komitetleri, polisiýalary. Hany gep gaýtar sen başymyzdaky oturan bikanun gelen Berdimuhamedowlere. Ine erkek diýilýär şonda. Watanyny watany üçin döşüni berip, ölümden hiç zatdan owadan depesinden ýene bir merezinden gorkman öňe çykana aýalam bolsa men erkek diýjek. Erkegem bolsa ana şonda erkek diýilýär. Näme diýýär erkekde güýç bar, aýalda-da gaýrat. Biziň aýallarymyz gaty gaýratlydyr. Gerek bolsa bara urşa-da gider, näme zat bolsa gaýtmaz watan üçin. Ene şurada bizleriň jemgyýetde şunuň ýaly bir näme barda, gyz çagany öý öý işine köp öwredýärler. Nämemiş durmuşa çykan wagty öý işini bilmeli, nahar pişirmeni, şu öýde nähili işler bolsa bilmeli dep. Ýöne okap okamaga näme etmeýärler gyz çagalary, gönükdirmeýärler. Näme üçin? Gyz çaga hem ekonomik güýçi bolmaly, özgürligi bolmaly, aýagynyň üstünde durmasyny bilmeli. Ene, ýaňy men aýdyp geçdim-ä, men 17 ýaşymda durmuşa çykyp, iki çaga bilen, 20 ýaşymda iki çagam bardy. Men hiç bir ekonomik güýçüm ýokdy. Ýagny bir ýola çykyp bir zat çagalarymy doktora alyp gitmeli bolsam, gaýynanamyň eline garap durardym. Şu pul berse, men şu çagalarymy doktora alyp gidip bilýän. Mende hiç bir güýçüm ýokdy, ekonomik güýçüm ýokdy. Şu gaýynanam pul berse ýa-da şu çagalarymyň atasy pul berse, bir zatlar edip bilýän, daşara çykyp bilýän, bir zatlar edip bilýän ýa iýesim gelen zady alyp iýip bilýän, giýesim gelen zady alyp giýip bilýän. Ine şunuň ýalydy. Gyz çagalara durmuşa çykan öýi bakar, äri bakar diýmeli däl hiç haçanam. Şu bizlerde ine bu näme boldy, Nyýazowyň döwründe ine gyzlary dokuzynjy klas etdiler. E, men hem şularyň biri, ine şu 9 klas e, gutaryp elimde diplomam, e, e, näme attestatymam alyp bilemok. Näme üçin näme 9 ýyl boldy, 8-i gutaryp galdym men şu wagtda. 8-i gutarsaň attestat berilmeýär eken. Bizler ene mekdeplerde şu wagtda direktor e, ýa mugallymlarymyz ene ta sa, e, topla, sobraniýalar edip aýtmaly aslynda şu zatlary. 8-i gutaryp galsalar attestat berilmeýär diýip. Meniň ine 8 ýyl okanym boşuna gitdi. Attestat alam ýok. Berilmeýär eken. Şu wagtlary şu zatlary ene bilim ministrleri şu bilim tarapdan nämeler näme üçin şu zatlar aýdylmady? Telewizorlarda aýtmaly, bildirmeli şu zatlar 8-i gutaryp 8 bilen 9-dy. 8-i gutaryp galsaň attestat ýok diýen. Meniň ýaly näçem bir okuwçylar şu wagt 8-i gutardy, şularyň hiç birinde attestat ýok. Nämemiş ekrana çykyp Nyýazow näme dedi şu wagtlary gyz çaga okamak gerek ýok gyz çaga durmuşa çykar äri bakar dediler. Hany? Hany ärimiziň bakany? Näme bolduk? Çagalar bilen ortada galdyk. Öz özümiz bakdyk. Öz özümizi aýaga kaldyrdyk. Üstümizde hem iki çaga bilen. Halaçam bakyp ýörüs. Näme üçin diýende çagalaryma men okuw bilim berip bilmedim. Meniň güýçüm finans tarapdan güýçüm bolmany üçin men çagalarymy okudyp bilmedim. Hazıra çenli mene Türkmenistanyň ýagdaýy şuň ýaly bolany üçin hazıra çenli men çagalarymy bakyp ýörün. Onuň hem çagalaryny men bakyp ýörün. Ine bizleriň gelen ýagdaýymyz. Ine soňam ýaňa Bahar hanym gaýratly dediňiz zenanlarymyz. Näme Türkmenistanda sadece şu 5-6 sany zenan maşgalamy munuň ýaly agyr günleri gören? Hany başga zenanlarymyz? Näme üçin çykyp gürlemeýärler? Gorkýarlar diýýärler. Eý, çagalarymyz bar, maşgalamyz bar. Näme bizleriň çagalarymyz çaga dälmi? Näme bizleriň maşgalamyz maşgala dälmi? Näme üçin bular çykyp gürlemeýär? Näme üçin sadece bizlermi agyr jebir çekip gelen Türkmenistanyň içinde? Hany bizleriň gaýratly zenanlarymyz? Näme üçin sessiz otyrsyňyz? Näme öz topraklarymyzda bizler agyr munuň ýaly zulumlar görüp gelýäs? Öz doglan ýerimiz, ene topragymyzda, ýagny doglan topragymyzda, öz watanymyzda munuň ýaly agyr günler gördük, häzire çenli görüp ýörüs. Näme üçin bizler sessiz oturmaly? Näme üçin bize sessiz galmaly? Näme üçin bize çagalarymyzdan aýry galmaly? Näme üçin bize maşgalamyzdan, ene-atamyzdan aýry galmaly? Näme sebäpden? Näme üçin bizler gorkmaly? Näme üçin bizler adam bolup doguldyk? Adam bolup doglandan bizleriň bu haklary alma hiç kimiň haky ýok. Haky ýok hiç kimiň. Umyda men seň bilen bärde ylalaşýan. Bir zady goşjak şu ýerde näme üçin bir topar aýallar çykmaýar ana birnäçesi çykdy biz Türkmeniýa obýedinýaýmsýa nemedende şonda bir topary çykdy ýöne näme boldy erkekler basyş etdiler erkekler diňe olara basyş edenak meňkilere basyş etdiler maňa-da basyş etdiler Köpüsi çydap bilmedi. Köpüsi çydap bilmedi. O zatlara çydamly bolup bilmeýäň sen erkekleň basyşyna. Olar näme tarapdan basýarlar seni? Jelep. Agzyň hapa, ýene bir zat neme, künti, ýene bir zat. Habary ýok özleriniň ejeleri künti, ejeleri jelepdigini. Sen başga zenanlara şeýle sözleri aýtsaň, seň öz ejeň şeýle. Men şuny dogry aýdaýyn. Haýsy erkek zenanlar barada jelep, künti, agzy hapa, ýene bir zat, ýene bir zat diýip propaganda, manipulýasiýany edip başlan wagty, men şu ýerde şol wagt 180 gradus öwürýän-de özüňize ýetirýän. Şeýle diýsem, znaçit siziň özüňiziň eden işiňiz, siziň ejeňiz şony ýetiren. Başga zenanlar jelep däl, başga zenanlar külti däl, siziň öz ejeňiz şeýle. Tak şto indikide erkekler şeýle zatlar aýtsaňyz, size-de ejeňiz şeýle diýilse, Aýaly neme etjek bolma biz aýallaryň arkasynda durarys. Znaşt çyndanam siziň ejeňiz şeýle siz başga zenana şeýle zat aýdyp bilseňiz. Indi biz siziň beýle aýdýan zatlaryňyza çydap oturmarys, geplemän oturmarys. Bärde Çemenem bar, Umida-da bar, Baharam bar, Olga-da bar, hemmämizem bar. Zenanlar kak ras sizden erkek bolup çykan. Sizden erkek dälde biz erkek bolup çykan şu wagt. Taşda zenanlara söz ýetirjek bolmaňyz. Ine şu häzir prostitusiýa, jelepçilik edýän zenanlaram prosta tak prostitusiýa, jelepçilik edenaklar. Gowy günden jelepçilik edenaklar olar. Znaçit siz erkekler hiç zat edip bilmediňiz özüňiz. Siz şo şol derejä şo zenanlary siz ýetirdiňiz. Meňä gaty gaharym gelýär şeýle zena da şo jelep bolsun maňa tapawuty ýok. Meň üçin şol zenan şo, meň üçin şol aýal şo. Doglanda olam bir neme gowy normalny arassa gyz bolup doglan olam. Siz prosta meň birazrak neme görýän ýerim çyndanam yslamyň nemeleri bar, basyşlary bar. Ine yslamda daže neme ýazylýar dämi neme diýip, aýallar maly deňese bolýar, ýene bir zat etse bolýar diýip. Siz özüňiz bir erkegiň ýazan kitabyny alyp Ýene-de bize baş edip, mal edip, ýene ölseňiz 72 guriýa neme diýeňiz, gyzlar neme diýeňiz diýip, jennete düşseňiz 72 guriýa alýaňyz diýip. Siz näme namysyňyz barmy? 72 gyzlar neme etmäge näme siz şoň üçin öljek bolýaňyzmy? Şo 72 gyz almak üçin öljek bolýaňyz. Ölüň onda hemmäňizem 72 gyzyňyzy alyň. Şeýle siz zenanlardan diňe şo şo tarapdan neme etjek bolsaňyz. Ölüň onda hemmäňizem. Men bu hemme erkeklere aýdamak, men şu imенно şo tarapdan manipulýasiýa edýän erkeklere aýdyp otyryn şuny. Hawa. Çemen, ýaňky aýdanyň jelepçilik dediň dogrymy? Bu jelepçilik etmeýän bir netije. Munuň sebäpleri bar. Sebäpleri bar. Men geçen bir gepleşigimde aýdyp geçdim. Ýagny ýaňky aýdyşyň ýaly gyz çaga doglan wagty tertemiz bolup dogulýar. Muny ene şu jemgyýet, şu toplum şuňa eltdi, şuňa alyp barýar. Şuňa sebäp etýär bu jelepçilik etmeye. Geçen aýtdym, her bir ene öz çagasy üçin her hili rol rola girip biler, her hili maska girip giýip biler, her zada baş urup biler. Näme üçin o ene o çagalary üçin her zat edip biler. Men şunuň üçin hiç haçanam zenan maşgala bunuň ýaly ýalňyş ýollara giren, ýalňyş tarapa giden zenanlary hiç haçanam aýyplamaýan. Zenanlarymyz bizleriň başymyzyň täji. Bizleriň zenan maşgala bir hem maşgalanyň, hem bir döwletiň direýi. Näme üçin diýende, ene çagany dogan şu ine şu nähili desem, azyna şu oturan prezident diýerler-ä goşa dyrnak içinde. Şuny hem bir ene dogan. Ene dogan ýöne terbiýe berip bilmeýän, ýetişdirip bilmeýän. Salam ýurtdaşlar, salam gyzlar. Gyzlar menem şu öz başymdan ötgenini aýtyp bersem. Men turmuşa çykandan soň bir çagaly boldum. Ärimem hiç ýerde işlemedädi. Ondan soň hemme zat özlerimiz başymyza galdy. Hazir äre barganda är meni bakady däp barmaly mes. Ärimni men bakaman däp barmaly. Ana şundyçy düşünje bar erkeklerde. Ärim aýtdy, Hazir dädi, erkek bakadygyň zamany mes dädi. Sen nogul oturasan dädi, dogdum däp oturaberesenmi, bar dädi. Çyk senem ana, hatylla dädi, zat alyp satyp şünnetdirip gününi görübirdi, iş ýok dädi. Olsun menem şünnetdirip zat satmaka Krasnowata getedogum boldum. Indi Krasnowata getip şünnetdirip ýürdüm-de, köp wagtym şu Krasnowat bilen ötdi. Olsun Kazakystan gatnadym, hörde getdi. Gitseňem bir dört-beş günläp gitesen her gitgende. Baryp geledigin bir ýakyn ýer emes ahyr. Bolsa şundatdyryp, indi meniň oglum ýedinji klas boldy şuny bilen. Şunda nallaram magazinlerde anandin ne bilen oçurt bilen basa bas bolup alynar edi. Nan almaka ýagdaý ýok edi. Uruşyp ýakalaşypdy. Onsoňam ýetmeý galar edi. Daňdan dörtde baryp durar edik magazinlere. Onsoň men ýokmam, çagam baryp bilmedi. Onsoň şu çagam meni ýedinji klas wagtynda nan ýapmakny öwrendi. Nan ýapyp, tamdyra şundakdyryp gün gördi. Ana şunday çagalarymyz bizerem, meniselerem bizere karagan edi. Bize ýük alyp münsek poýeza, şunda ber pul diýip aýtar ediler-de. Osun pul bermeseň, ýok pulum mundi mundi deseň, ese seni haltalaryňy hazır düşürtiremiz, poýezdandan barlatamyz, içinde geroin bardyr, belkim sen şuny äkitip batyrgansandyr dep, an şunday eter edi, poýezdan alyp galjak bolup durşar edi. Indi şunday miliselerimizem eşek. Kany erkek birde? Erkekmi bular? Hemmeşki ürkek bolup gitgen. Bir gene men erim emes. Şu başga aýal gyzlarymyzam şunday ýangan. Bize bilen köp gyzlar gatnady. An şularam şunday etdirip ýyglap müneredi. Ýanymda on manat pulum bar edi, şunam alyp galdylar dep münerediler. Indi men taksyga nişetemen. Poýuzdan düşgen soň taksyga münesiň ahyr bazara çe. Eý, an şunday günlerini gördük. Ýaman kyn ýagdaýda geçdi meni nelerim. Indi şu Türkiýäge gelinçelli. Jaý salyp başladyk, bir nätip, bir iki manat pul toplap. Bu jaýymyz 30 ýyl galyp gitdi. 30 ýyl. Ine men şöre Türkiýäge gelip, nätip başlagandan soň indi bize dowam etdirip, bir az gana dikläp goýduk onam. Içini döşegi näsi ýok, pol patolok ýok. Prosto diklädik, bogany şu. Indi şu ýagdaý bizeni aýal kyzlarymyz. Şundadam ses bermeýdiler. Ses bermeýdiler. Ne üçin ärime iş ýok, ne üçin ogul bagalarymyza iş ýok diýip ses çykarmaýdylar. Şundy nelerimizem bar baýanlarymyz, aýal kyzlarymyz. Lekin hazir on erkeke deň geleden aýallarymyz bar aramyzda. On erkeke. Indi şundyn güçli bolup gitdi hazir aýal kyzlarymyz. Ne üçin dese halta arkalady. Şuny bilen güçli boldy. Korkmaýdygam boldular. Ana şuny aýtyn dep edim, ýene daha yzyny dowam etdiremiz äli Çemen hanym. Leýla sag boluň. Leýla Taňry ýalkasyn sag bolsun. Gaty dogry aýtdyň bu zatlary köp gepläbermeli aýdybermeli indi şu nemäni peredaçany biz indi şuň bilenem tamamlaly. Goşjak zadym Meniň pikirimçe iň birinji heýkeli türkmen aýallara goýmaly. Türkmen aýallary diýenimde-de diňe türkmen milletiň aýaly däl, ýak, biziň hemmämizem türkmen. Tapawut ýok, sen özbek, gyrgyz, gazak, täjik, tam ýa ne znаю, ukrain ýene bir zatlar. Hemmämizem türkmen aýallar. Ine şu aýallaryň hemmesine-de heýkel goýmaly. Sebäbi çyndanam türkmen aýal arkasynda. Alyp getiren. Hemme şu ýurdy, şu çagalary, şu zatlary Bolady, başarny. sag bol. Mhm.